Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âkıbetu lil muttaqin. Es-salatu vesselamu ala eşrefil enbiya vel murselin vel evliyai vel ulemai ve şuhadai ve salihin. El cemaatul muslimin el hazirin el gaibin ecmain. Varhamna ve hum vahşurna minhum vahşurna ma'ahum bi rahmetike ya erhamer rahimin. Esselamu aleyküm. Hormatly eziz gadyrdan musulman doganlar. Daşdan ýakyndan boýnumyza farz bolan juma namazyny köpräk jemagat bilen okaly, ulurak sogap alaly diýen niýetde gelipdiris. Allah Taala her bir eden ädimimize günalary bagyşlap, beýleki ädimlerimiz bilen ulurak derejelerini ata etsin. Şu okujak namazymyza, Kuranlarymyza, tutup ýören arazalarymyza, tutjak arazalarymyzyň hormatyna Allah bela-beter howp-hatarlardan Allah öz penasynda özi gorap, sorap ýörenlerimiz bergeý. Öňinçä Allah Tagala hem salala Pygamberimiz Muhammet Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme durut salawatlar bolsun. Prezidentimizem muň ýaly bagtyýar durmuşda ýaşamaklygymyza sebepçi bolup dur. Onuňam Jany sag, başy dik, ilimiz ýurtumyz üçin tutumly işleri rywajly bolgaý. Hemişe Allah öz penasynda özi goragaý. Hop, Bismillahirrahmanirrahim. Aýymyzam Aşyr aýy. Haram aýlaryndan Aşuram ýakynlap geldi. Garaşsyzlygymyzam ýakynlap geldi. Garaşsyzlygymyzam mübärek bolsun. Köp ýyllar garaşsyz bolup durgaýmyz. Ýöne muň ýaly döwletde ýaşap ýörenimize buýsanmaly. Hä? Garaşsyz ýer ýüzünde üç üççemi? Üç tanesi bar özi bar ýok. Hä? Hop. Allah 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 şükürüni ýerine ýetirip bilgeýimiz muň ýaly zatlary näme diýsek bar. Şoň üçin näçe şükür etsek, näçe namaz, näçe araza, näçe tesbih, istiğfar aýtsak kem. Hawa. Näçe gynanyp ýören adamlar bar ýer ýüzünde. Allaha şükür, Allaha şükür. Muň ýaly döwletde arkaýyn ýatyp, arkaýyn durup, hawa, garnymyz dok, gaz gelip dur, kömür ýakamyz ok. Gepiň gysgasy, näçe şükür aýtsak az. Hawa. Şolaryň hemmesine prezidentimiz sebäpçi bolup dur. Hawa. Jany sag, başy dik bolsun. Ha, Bismillahirrahmanirrahim. Aşuralaryň mübärek bolsun. Inşallah aşurada etmeli işlerini aýdarys Huda buýursa. Inşallah. Bugün jumadan çykandan soň edip başlabermeli. Bugün jumadan çykandan soň edip başlabermeli aşurany. Hop. Men tasaddaka fihi fekeenneme lem yetruk sailen illa a'tahu Ve men ekreme fihi miskine ekremehullahu yevme yuzavu fi kabrih diýipdir. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden hadis bar eken. Serwer kainat merhemet edip aýtdyr öz hadisi mübarekinde. Kimde kim Aşura gününde sadaka berse, sadaka berse, hökmünde da düýe soýup, ha, goýun goş soýup, ha, sadaka berse. Bir teňňe bolsam, ha, 20 köpük bolsam, sadakasyny berse. Kelimetun tayyibetun sadakatun dim bolmasa birine gowy gepini aýtsa, dim bolsa Tebessüm diýipdir Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Men tebesseme kimde kim tebessüm etse, ýylgyrsa, olam sadakadan geçer diýipdir. Men tebesseme diýipdir. Kimde kim ýylgyryp bilse. Indi hemişe ýylgyryp ýören adam da bu o däl. Hä? Gözünden, gaşyndan gar ýagyp duran adam ýylda bir gezekden bolmasa ýylgyraýsyn diýip dur da pahyr. Hawa. Bulam sadakadan geçer diýipdir. Kimde kim sadaka berse Aşura gününde ýer ýüzünde nirde garyp diwana bolsa ýer ýüzünde nirde hemmesini berip çykan bilen deň bolar diýipdir. Nirde? Nirde? Afrikada barmy bir ýerde elini serip oturan? Hä? Bu nirde bar bolsa, nirde bol. Hemmesine berip çykan bilen ikisi deň. Depderine ýer ýüzündäkileri garyplara, miskinlere, ýer ýüzünde elini serip oturanlara berdi diýip ýazyljak eken. Indi geçen sapar aýdanymyzy indi ýene bir gezek gaýtalaýaly-da. Men wessa ala aýalihi we ahlihi ýawma aşura wessa Allahu aleýhi saire sanatih. Haýsy bir adam öýüne bir giňişgenlik etse, ýa nahary başgaça etsemi, saçak bezesemi ýa-da öýe öýdäkiler bir zat alsamy, Allah şol adamyň her gününi şol ýylyň ahyryna çenli giňişgenlikde eder diýipdir. Bir zat alsa, şu ýyl ta indiki aşuraga çenli zat alyp ýörýär-de inşallah da. Zat alybermänem bir zat gerek ahyr ha. Jübüsinde puly bolýar diýip dur-da. Men selleme ala aşaratin minel muslimin fi ýawmi aşura fekeennema selleme ala jemi'il halk minel mu'minin. Aşura gününde bir kemi on adama salam berse, Aşura gününde kemi on adama salam berse, göýä şol adam möminleriň hemmesine salam berip çykany bilen depbe-deň bolar diýipdir. On adama. Jumadan çyksaň 20 adama, 30 adama salamlaşyp bolar. Ha? On adama, on adama salam berse, indi ertir aşura bolsa, tap bolar da birisi onusuna. On adama salam berse diýýär. On adam. Näme üçin salam näme üçin salam? Salam berende näme peýda bar ondan? Sorag gelip çykýar. Salamlaşdy da. Näme üçin salam? Salam, salam. Esselamu aleýkum diýse, we aleýkumessalam diýe o. Birinjiden, birinjiden salam, salam. Birine salam berdiňmi, sen duýduranyň şo. Sen şoňa duýduranyň. Men salam. Musulman diýen näme söz? Müslim. Müslim. Özüni teslim, özüni Allaha tabşyran. Şu Allah näme etse bolýar diýip ýören adam. Bir adama salamlaşsaň, bir adam bilen salamlaşsaň, menden gorkup oturma, menden saňa zelel gelmez diýeni şo. Bu bir. Ikinjiden, bir adama, bir adama Allanyň adyny aýtmaklyga sebepçi bolduň. Bir adama Esselamu aleýkum diýdiň, salam bermek sünnet bolsa, almak wajyp. Bir adama Hudanyň adyny aýtdyrdyň. Islemese. Islemesem aýtdyrdyň sen şol adama. Waleýkimessalam diýer, dym bolmasa içinden aýdar. On adam aýtdyrsaň, ýer ýüzünde nirde mömin musulman bolsa hemmesini tapyp sanlaşyp çykan bilen deň bolar diýip. Men işteha şeý'en felem yetenawel minhu ve at'amahu jarehul muslim la yahrucu mined dunya hatta yet'amahu Allahu min ta'amil cenneh. Haýsy bir adam bir zady iýmegi höwes etse, höwesi bar-da, ha? Her bir adamyň gowy görýän zady barmy? Höwesli-de, banan gowy görýär. Ha? Ananasmy, narmy, injirmi, ýene näme, ýene näme, almurtmy, bir gowy görýän zady bar-da, tort. Bir gowy görýän zady bar, şuny alsa, Şuny alsa, hä? Haýsy bir adam bir zady iýmäne höwes, höwes etse, şol zady gazanç edip, gazansa, gazanç edip, hä? Baryp birinikinden alyp gaýtaberse bolmajak eken-de, hä? Heýt, huýt diýip, hä? Şony eline alansoň iýmäni, iýmäni, şony bir musulman goňşusyna eltip berse, Beh. Kyn-da wa. Özüň gowy gören zadyň, özüň alyp, iýmäni eltip berseň. Mundan başga ikisini almaly bolar-da özüňem iýmek üçin-de. Ha? Allah Taala şol adama ölmänkä jennetiň tagamyndan iýdirer we içirer. Bu dünýäden çykmanka doýduryp Äli Musa aleyhisselam da aýdar saňa inşallah, Huda buýursa. Musa aleyhisselam ýa Ey aýdybereli, ýa janyny almana geldi. Ezrail perişde janyny almana geldi. How, ýol bolsun, ýoluň düşmeýärdi. Gezelenç bilen aýlanyp gaýtdyňmy diýdi. Süleýman aleyhisselam, Musa aleyhisselam. A bulan pahyr göni aýdyp aýdaýypdyr-da. A janyňy almana geldim diýipdir. Göni aýdaýypdyr-da bir, bir, bir amanaty almana geldim, ýene näme, ýene näme, bir, bir owdalaşdyrmandyr-da pahyr. Şarp etdir. Bir şapbat urupdyr näme. Ezrail aleyhissalama bir şapbat urupdyr. Onam şapbaty şapbat da, Musa aleyhissalama şapbat. He? 650 adamyň güýji bar. Adamyň ýöne. Pygamberimizde 40 pygamberiň güýji bar. Ýagny Musadan 40-synyň güýji bar. Ýöne pygamber hiç kime şapbat urmadyk ýöne buna buna aýtmadyk. Ana. Bir şapbat urdy. Gaty batdy muňa ahyry. Nätdi mu adamdan taýak iýip ýörseň, özüň perişde bolup, Eý Huda diýdi, ýa nätmeli muny diýdi. Günä özüňde diýdi ahyr sen bir perişdeleriň pygamberi diýen adyň bar. Sen bir owadanlaşdyrmaly bir gepi aýdan wagtynda ahyr. Hawa, bulam eleşdirmez ýaly bu bulam nemem çopan däl, zat däl, özüňe ýaraşa gepledim diýseň ahyr. Bu bulam pygamber ahyr, senem bir owadanlaşdyryp geplemeli ahyr. Diýdi, ýoly bar diýdi. Ýoly bar diýdi. Bir ýerde diýdi, görkezdi, bir alma bitipdir. Käwagt käwagt bolup durýar dämi? Pomidordamy, almadamy, Allaň ady çykýar, pygamberiň ady ýazylýar. Bolýarmy şuň ýaly? Hudaý Taala salgy berdi. Pylan ýerde bir agaç bar diýdi, alma. Hemme haýsy miwesini alsaň diýdi, Ahmet diýip ýazuwy bar diýdi. Ahmet diýip ýazuwy bar diýdi. Şonda birini eltip ber bolany şo diýdi. Ýa almadan birini aldy, eltdi dogrudan. Ine diýdi, boş gelmedim diýdi, ýanyňa diýdi. Garasa, Ahmet diýip ýazuwy bar ýa almaň. Garşy aýlap isgäp bä. Garşy aýlap isgäp bä diýdi. Ha? Hemme janyny Ahate berse, Musa janyny Ahmete berdi diýdi. Özi Ahmet janyny almady oňa. Manysyny düşündikmi? Hemme janyny Ahate berse, Musa janyny Ahmete berdi diýe. Cennetiň tagamyny datdy, jany çykanyny bilmän galdy. Şu zat bize bir nesip etge. Näme diýdi ana? Kime? Haýsy bir adam ýenem tizsiz okaýyn. Haýsy bir adam bir zady iýmäne höwes etse, şol zady gazanç edip gazansa, şony eline alan soň iýmän, şony bir musulman goňşusyna eltip berse, Allah Taala şol adamy ölmänka jennetiň tagamyndan iýdirer we içirer. Hadys. Nesip etgeý, nesip etgeý. Lew enfaka mu'minun min mu'minun mil el arzi zeheben ma adraka fazilatu ýawm aşura. Eger-de bir adam, muna erdene lew hilesi geldi bu. Erde diýeni arapda egerde diýeni köp. Iza diýsem egerde, o lew diýsem egerde, in diýsem egerde, egerde köp. Eý, eger-de şey etseň neme bolar-da, bolmaýar-da diýen egerdesi bu. O. Eger-de bir adam, bir mömin ýer ýüzüni dolduryp, ýer ýüzüni gyzyldan doldursa diýe, bir adam, indi bolýan zatmy, bolmaýan zatmy? Bir adam ýer ýüzüni gyzyldan doldursa, löw bilen gelip dur. Bir adam ýer ýüzüni gyzyldan doldursa, şolaryň hemmesini Hudaý ýolunda paýlasa, Aşura gününde Aşura gününde birine bir zat beren bilen deň bolup bilmez diýipdir. Şondan hem Aşuran feziletini tap bilmez ol adam diýipdir. Bir adam ýer ýüzüni gyzyl bilen dolduryp, şunam paýlasa, şunam paýlasa, Hudaý ýoluna paýlasa, Aşura gününde bir adamyň hajatyny bitirse, bir adamyň islegini ýerine ýetiren bilen deň bolup bilmez diýipdir. Men same ýewme aşura lem ýemessenennar diýipdir Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Aşura günü kimde kim agzy bekli bolsa, araza tutsa, oňa ot degmez inşallah diýipdir. Käbir hadyslar bu aýatam bar şöyle, o bir bir, bir geçipdik. Hadysam bar, ýa Esmaül Husna hakynda käbir aýatlaram bar. Meselem, Rabbena atina fid dunya hasana. Ha? Şu hasanany indi tefsirlerde gelen nemeler köp. Hasanadan maksat näme diýse, käbir tefsirçiler meselem aýal diýipdir. Eý Huda, köňdäki ýaly bir aýal bere gör maňa, hasene. Köňdäki ýaly bir aýal bere gör maňa, maňa dinime kömekleşer ýaly, däp-dessuryma kömekleşer ýaly diýenem manysy bar eken-de. Eý Huda paka perwerdigär, maňa näme gowy boljaklygyny özüň menden göre gowy bilýäň, şu gowulygy maňa bere gör diýen manylary bar. Ýene bir manysy hasene, bir sogaby bere gör, Sogaby bere gör, Rabbena atina fid dünýä hasene bir sogaby etmäne maňa bir ukyp ber, bir mümkinçilik ber, sogap edeýin-de, bu dünýäde hem gowy ýaşaýyn, aňyrda hem gowy ýaşaýyn diýen. Hı? Esmaül Husnany aýtyp ýören adam nesip etse jennete girer diýdi. Ýene bir manysy bu ýerde hem jennetde bolar o diýdi. Bir hez eder diýdi, bir hez eder diýdi, ha? Bir bir aýtypdyk. Ana munda näme diýdi? Ot degmez diýdi. Ot degmez şol adama diýdi. Aşurany beklep ýörene ot degmez diýdi. Ot degmez birinji manysy aňyrda ot degmez, ikinji manysy Aşuranyň her saatynda 8 ýyllyk maýda ibadatyň sogapy bar diýýär. Aşura gününde agz açdyrsa, ymmaty Muhammedini agz açdyran bilen deňdir diýipdir. Bu ýaňky aýdanymyz ha. Men masaha ýadahu ala ra'sil ýetim fi ýawmil aşura. Rufiyat lehu bi kulli şa'ratin derecetun fil cennet. Kimde kim bir ýetimiň başyny sypasa Aşura gününde şonuň kellesindäki, tenesindäki bar tüýleriň sogapynçally, bar tüýleriň sanynçally sogap berer we dereje berer jennetde diýipdir. Ha? Saçlysyndan tapsaň. Ha. İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet İza caa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ilel Medine diýipdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis eken. İbn Abbas Peygamberimizin agasyny ogly indi bu. Dädesini agaýnysyny ogly. Şonda riwayat eken. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye gelenden soň bir Yahudini gördü. Garasa oňa muňa bir zatlar buýrup ýör. Hawa. Agzaçara gowy taýýarlanyň, eýdiň beýdiň diýip. O, näme, nemeňiz bar diýse, agzy bekli eken olar. Medineye gelen wagtynda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medineye gelen wagtynda olaryň agzy bekli eken. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sorapdyr. Etip ýören ybadatyňyz näme ybadat bu diýipdir. Mä haza diýse, Kalu ýewmen salihun, haza ýewmen neccalallahu taala diýipdir. Ola jogap beripdir. Bu bir peýdaly, sogaply bir gün bu diýipdir. Bu bugünkü gün bir bir ýaman uly fazylatly bir güýçli bir gün budur diýipdir. Bu günde Hudaý Taala Beni Israýyly Firawundan halas etdi diýipdir. Şonuň üçin Beni Israil min aduwihim olaryň duşmanlaryndan halas etdi diýipdir. Şonuň üçin hem fesamahu Musa Şonuň üçin hem Musa peygamberimiz Musa aleyhisselam araza tutdy. Soň bize de buýurdy diýipdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem fekala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ana ahakku bi Musa minkum diýipdir. Biz Musa size göre biz Musaga size göre ýakyndyrys diýipdir. Ermek babatda sizlerden sizden laýykrakdyrys diýip arazasyny tutdy diýe arazasyny tutdy diýe ýanyndakylar hem buýurdy siz hem araza tutuň diýip. Sumu ýewmel aşira fehalefu fehaleful ýehude sumu ýewmen kablehu ew ýewmen ba'de diýipdir. Indi siz hem diýipdir, ýanyndakylara aýdypdyr. Aşuraň arazasyny tutuň, ýöne ýahudilere. Ýahudilere ters iş etiň diýipdir. Eden işiňiz ters bolsun diýipdir. Ýahudiler birje gün dokuzynjy çislasyny tutýan eken, ýahudiler birje gün tutýan eken. Siz öňünden bir gün goşuň ýa-da soňundan bir gün goşuň. Ýa-da öňünem soňunam diýipdir. Ýa-da 9-10, ýa-da 10-11, ýa-da 9-10-11 diýipdir. Ana izinden hem aýtdyr. Leýin bakytu ila kabilin la sumenne tasi' diýipdir. Ana Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazanyň arazasy gelýänçe Ramazanyň arazasy gelýänçe şon tutup ýördi diýýär. Aşuraň arazasyny Aşuraň arazasyny tutup ýördi diýdi. Hem ýanyndagylara tutdurdy. Ramazanyň Aşura Ramazanyň arazasy gelenden soň ygtyýarly etdi diýdi. Kim islese tutsun, kim islemese tutmasyn. Ýöne sogaby güýçlüdir diýdi muny diýdi. Kim islese tutsun, islemese tutmasyn diýdi. Eger-de indiki ýyla lein bakitu ila kabil, eger-de indiki ýyla diri galsam diýdi. Eger indiki ýyla geljek ýyla diri galsam, size dokuzynjy çislasyny alyp bererin diýipdir. Ýöne Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünýäden geçip gitdi, sorap alyp berip bilmändir. Ana, ondan çykdy. Ondan çykdy birinji däne Pygamberimiz şuň ýaly hyrs goýup hewes eden bolsa, dim uly zat eken-de, hyrs goýup hewes eden bolsa, dim uly zat eken. Men sawma selasete eýýam min şehril haram, el hamisete vel cum'ate ve sebte keteballahu lehu ibadete tis'amiye sene. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy. Haýsy bir adam haram aýlaryndan, haram aý dämi? Haram aýlaryndan, 4, 5, 6-njy gününi tutsa, Haram aýlaryndan dört, bäş, altynjy günde tutup ýörse, haram aýlar, ýagny dört aýda, araza tutup ýörse, oňa Alla 900 ýyllyk orazanyň sogabyny berjek diýipdir. 900 ýyllyk. Indi o haram aýlaryň dört aýyň her dördünji, bäşinji, altynjy güni tutsa. Indi dym bolmadym diýende, şu haram aýlaryň birinde dört, bäş, alty gün tutsak, Dym bolsa birjesinde 4, 5, 6 gün tutsak 900 ýyl bolmasyn 90 ýyl bolsun. 90 ýyl bolmasyn 9 ýyl bolsun. 90 aý bolsun o. Sogap kemmi? İnşallah Huda bolsa. Huda bolsa. Aşurada etmeli sogaplardan Aşurada Sorag bolsa gapdaňyzda gala jogap berip goýberis. Jeb ýaýyň içinde ýazylypdyr bu, ýaýyň içinde. Belkim oýlanyp ýörmäne gowy bolar, näme diýip goýberdi diýip. Soňky Jebraýyl Soňky Jebraýyl Mekaýyl aleýhissalam, Ezraýyl aleýhissalam, Israfyl aleýhissalam Aşurada döredildi diýipdir. Peýda boldy diýipdir. Soňky Jebraýyl, Mekaýyl, Ezraýyl, Israfyl aleýhissalamlar Aşurada döredi diýipdir. Soňky Jebraýyl diýen sözem bar eken. Jennetdäki Tuba agaçy, jennetde bir Tuba diýen bir agaç bar diýýär, hä? Nesip etgeý şoň teýinde aşakynda oturmak bizem nesip etgeý. O ony ululgyny aýtsak häzir lagman neme etme diýip käbir adam aýdar. Dum uly zat. O. Aşura günü jumaga dogry gelse, Aşura günü jumaga dogry gelse, akşama ýakyn kyýamet gopjak diýip. Be. Aşura güni juma ýakyn, jumaga dogry gelse, akşam namazyna ýakyn ikindiden soň ikindiden soň başlajak. Akşama ýakyn kyýamet kopjak. Birinjiden gorkmaň inşallah musulmanlary gorkuzmaz Hudaý Taala. Musulmanlary gorkuzmaz. Mundan hiç bir musulman korkmaz. Korkmagy mundan näme üçin? Näme üçin diýse, kyýamatdan öň, kyýamat kaýym bolmazdan öň, ýa kyýamatyň agyr zatlary başlamazyndan öň bir nesim diýen bir şemal geljek diýe bir ýel. Bir ýel geljek diýe, gelip ýellek geçjek diýe, musulmanlara bir mylaýym şemal geljek diýe ýellek geçjek. Ha? Israfyň suru bilen ýellek geçjek. Israfy püfleýär Ýellek geçjek. Şo bilen mömin imany mäkäm adamlaryň hemmesi jany çykjak. Aňsatça, ýa şemal bilen. Aňarky Hudaý saklaga, Hudaý biziň ýurtumyzda ýok muň ýaly adam. Eý, ýurtdur, belkem tapylar. Eý, 1% hem ýokdur bizde. Hemmesi musulman ahyr. 1% hem bardyr, bir orus keris bar ahyr. 1% diý, bar 2% diý. Galany 99-98 prosenti Allaha şükür musulman. Bularyň hemmesi kyýamatyň nemesini görmez Hudaý buýursa. Aşura günü. Aşura günü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem agzyna agzyna hurmany çaynayan ekende agzynda özü çaynap suwuny ýutmany, ha? Agzynda çaynap İmam Hasan İmam Hüseyin'e geçirýän eken. Hurmany özüniň agzynda çaýnap, suwlap-suwlap berýän eken-de. Şo bilen güni bilen güýmep ýörýän eken ýaňkylary. Bir emellep ýaňky hurmaň nemesi bilen. Güýji ýetdikinden, güýji ýetdikin ta agşama çenli güýmeýän eken. Näme üçin? Bulam bir araza tutaýsyn diýip. Şöý diýen bolsa, bir emellep şolaryň bir çagalary şeýtip ýören bolsa, Aşuraň arazasy näme? Düşünikli ahyr, ha? Hop. Aşurada Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bilen bir jerenli ýolukany ýada düşýär, ha? Bir jeren, keýik. Keýik ýolukany, o bagşylar keýik, keýik diýip, hawa. Bu aýdymam bar, ha? Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme ýalbardy ýa keýik. Indi bärisini düşündirmek kyn. A nätip ýalbardy? Içinden. Pygamberimiz eşitdi ony. Indi bu, bu zatı düşündirmek kyn. Kyn bolsa geç gidibereli. Kul huvallahu ahad. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Kul huvallahu ahad. Ahad diýen ýerde tefsirinde aýdýar. Maňa gara. Gowja diňle. Kul huvallahu ahadda ahad diýen ýerinde tefsirinde düşündirýär. Allah ýalňyz ahyr ha? Hemmemiz düşünýäs. Diňe diňe ýalgyzlary ýaradar diýipdir. Be, muň ýaly tefsir hem bar eken. Diňe birje edip ýaradar diýipdir. Birje edip ýaradar diýip. O diýdiki näme? Kim aýdýar? Birje edip ýaradar diýipdir. Allah birje edip ýaradar. Ýer ýüzünde 7 milliarddan köpräk adam bar, hiç kaýsy biz kopiýa iki diýip aýdyp bilmez eken. Ikimiz kopiýa ahyr. Bir dogulan, bir dogulan nemeden bir düşdi. Enesinden bir düşdi. Hesen üçin bir düşüp bilmeýär ahyr. Bir sekund bolsam soňrak düşer. Bir düşdi. Bir-birine meňzeýärmi? Meňzemeýän eken. Dym bolmasa ýa barmakynyň ujy meňzänok. Diliniň üstündäki ýazuw meňzänok, diliň üstünde hem ýazuw bar eken. Gözüniň içinde bir zat bar eken, olam meňzänok. Kul huwallahu ahad, ahadda. Hiç kimi, hiç kimi, hiç kime meňzetmän, diňe özüni aýratyn bu adamyň hormaty eken. Muňa gara. Adamyň hormaty başga ýaradan hemme zatlaryny ýaşuly etip goýdy. Manysyny düşündikmi ýokmy? Hiç kim öňem aýtdyk ahyr. Hiç kim aýtyp bilmez. Eý, maňa seretmeýär eý Hudaý Taala diýip hiç kim aýtyp bilmez. Birje özüni ýaratdy ahyr. Indi seretmeýän kim ahyr? Birje özüni ýaratdy. Hiç kime meňzänok. Indi aňyrsyny özüň alyp git diýip dur. Bir indi düşündirmek kyn. Her kim aýry bolandan soň pygamberimiz hem aýry ahyr. Indi muny nesip etse, Huda buýursa inşallah Mewlütde aýdyp bereris. Pygamber aýry bolansoň ony ony düşündirmek kyn. Her kim aýry bolandan soň pygamberiň aýrylygy umuman başga zat. Her kim aýry, bir-birimize meňzemzok, tenimiz meňzeşligi mümkin, jesedimiz meňzeşligi mümkin, ýa içiň meňzänok, ýa häsiýetiň meňzä, ýene, ýene, ýene näme, ýene näme. Gepiň gysgasy, ýa Jeren keýik çakyrdy. Ýa Resulallah diýdi, dadyma ýetiş diýdi. Jeren geldi, indi gysga aýdaýyn. Ine, haja baryp gelenler bilýär, haja baryp. Barmanlaram şu ýere bargaý. Hajda ýörite Jüýrana diýen meçit, meçit bar, Keýik diýen meçit bar. Hajda, Arabystanda, Mekgede Keýik diýen meçit bar, be. Ýörite Keýik diýen meçit bar. Şuňa baryp ihram baglamana baryp gaýdýar adamlar. Ihram baglap gaýdýarlar ýa metjitde. Hı? Aýşe Aýşenimiz metjidinde, Tanaýym diýen metjitde ihram baglaýarlar. Özünden başga ýene biri üçin haj etjek bolsa, um, umrasyny etjek bolsa, ýene bir adam üçin etjek bolsa, baryp Aýşenemiz metjitden baryp gaýdýar. Käbir adamlar, käbir adam Jüýrana baryp gaýdýar. Käbir adamlar Hüdeýbiýä baryp gaýdýar. Ana Jüýrana keýik, Pygamberimiz keýik bilen gepleşen ýerinde häzir metjit bar. Ertekem aýdyp başlady diýmeslik üçin aýdyp otyryn. Ýaňky ýalbardy, Gaýrat et diýdi bu, bu meni awçy tutdy diýdi. Gaýrat et meni bir öýüme bir iberip alsyn diýdi. Bir baryp gaýdaýyn diýdi. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ýetişdi, baryp ýa awçy gaýtdy. Gaýrat et muny iberip dur diýdi. Men söz berýän diýdi. Indi men muny nesibesi bolsam diýdi, muny rysky bolsam diýdi. Men geleýin diýdi. Ýöne agşamdan soň geljek men diýdi. Diýipdir. Agşamdan soň geljek men diýipdir. Awçy awçyga pygamberimiz terjime edip dur indi muny keýigiň dilini bilmeýär ahyr o. Keýik içinden gepläp dur. Agşamdan soň häli gün nirede, agşam nirede diýdi. Irrak gelibersin diýdi. Ýok diýdi, ýa Rasulallah diýdi, men agzym bekläpdim diýipdir. Bu gün Aşura ahyr diýipdir. Agzym bekläpdim diýipdir. Çagalaram bir sogap bolaýsyn diýip, olaram menden süýt soramasyn diýip, daşa gitdim men diýipdir. Çagalaram bir süýt soraýmasyn diýip, men, men daşa gitdim diýipdir. Ýanda ýöresem emellep meni emiýe ola diýipdir. Şonuň üçin meni emaýmasyn diýip men daşa gitdim. Indi şu nemeden ikin nemeden agşamdan öň barsam emiýe ola meni diýipdir. Şonuň üçin agşamdan soň barsam bir em, emizirip gaýtsam diýipdir. Be, keýik tutýan bolsa aşuraň arazasyny toppuny goýup gidibermeli. Muny eşidip, bir hili bolup gitdir, be diýipdir. Men adam bolup tutamok muny diýip, keýik tutup ýören bolsa, saňa hediýe etdim men şu keýiki diýipdir. Araza tutýan keýike diýipdir, iýip bolmaz muny diýipdir, saňa hediýe etdim diýipdir. Pygamberimize. Ana, Pygamberimiz hem nädýär ony, keýki nätsin o? Iýiberen ýagşy, tez-tez aýdaly. Hop. Kim Aşura gijesinde oturyp çyksa diýipdir. Daňdan säherlik edýänçä araza tutsa, Sählikge tursa diýende, daňdan sählik etse, ýagny araza tutsa, 40 ýyllyk günasyny öňüne çykar diýipdi. 40 ýyl aňryk barandan soň, oçurt bilen günala gelip dur, oçurt bilen bir toprak 40 ýyllyk günasyny öňüne çykyp durýar diýýär. Be! 40 ýyllyk günasyny eý diýip öňüne çykyp bilýän eken-de. Gunýatut Talibin kitabynda Abdulkadyr Jeýlani aýtdyr muny. Nirden tapdyň diýseňiz? Ha. Onda tez aýdaýyn, ha? Ha, on, on zady on zady Allah Taala ýaratdy. Ýenem on pygambere sowgat berdi. Ýetişenimizi aýdarys, ýetişmedikimizi Keramet, sylag, sylady on, on zat bilen, on pygamber. Adam aleýhissalamyň towbasy kabul boldy. Idris aleýhissalam jennete girdi. Nuh aleýhissalam gämesine. Gämesini baglady, ýerde duruzdy Judy dagynda. Ibrahim aleyhisselam Nemrudyň otundan gutuldy, Ýakup aleyhisselam Ýusufine ýetdi. Eýýup aleyhisselam gurçuklardan gutuldy, Süleýman aleyhisselam ikinji gezekki mülküne ýetdi, ikinji gezek, bir gezek elini aldyrdy ahyr. Musa aleyhisselam derýadan geçdi. Ýunus aleyhisselam balykdan çykdy, Isa aleyhisselam asmana uçdy. Häzir nemesini aýdarsyňlar bolsa düşündirişini. Güýji ýeten adamyň Aşurada etmeli 25 işi. Gowja diňläň. Hökman 25-ini ýatlamak hökman däl, güýji ýetenini. Eliňden gelenini, bendeçilik ahyr. Eliňden gelenin. Birini et bilmeseň, birini etse bolar diýip, käbirleri bir-birine dym meňzeş. Bir-birine dym ýakyn şoň üçinem. Hawa. Ine mesele içinde Aşura gününde jynaza okamaly diýip, jynaza gatnaşmaly diýipdir. Ha ölen bolmasa nädip gatnaşjak ahyr? Hı? Şuň ýaly eliňden gelenini, güýjüň ýetenini, güýji ýeten adamyň Aşurada etmeli 25 işi. Birinji istigfar, toba etmeli. Ha? Toba etmeli zatymyz köp ahyr, ha? Istigfar dym bolmamda ýöne iň kemi 101 gezek estagfurullahal azim diýmeli. Ikinji nepil, Nepil namaz okamaly. Häzir aýdarys bir ikisini. Nepil namaz okamaly. Güýjüň ýetdikinden. Dym bolmadym diýende, dym bolmadym diýende, öý, dört rekat meň güýjüm ýetmeýär diýen adamlar ýylyň başymy? Ýylyň başy ahyr, ha? Günüň başyndaky namazyny ok goýbermeli diýipdir, dym bolmadym diýende. Günüň başyndaky. Günüň başyndaky nepil diýip dur ahyr, ha? Günüň başyndaky. Ertir namazy muňa girenok. Günüň başyndaky. Ýa guşluk, ýa guşluk namazy, işrak diýen namaz, ýa-da näme? Çäş namazy. Ýa-da çäş. Dym bolmadym diýende aýda bir gezek, ýylda bir gezek okap durmaly. Dym bolmaly, dym bolmaly diýen mesele Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden hadis bar. Haýsy bir adam, haýsy bir adam şükrüni ýerine ýetireýin diýse, her bogumyna sadaka bersin diýipdir. Hop. Her bogumyna nädip sadaka berjek ahyr? Eger aňry ýaňky ýaly sadakany aýtsaňam, birine ýylgyrsaň sadaka, meselen, ha? 360 adam tap nirede ýylgyryp çykjak ahyr? 360 adam ýylgyryp nädip ýylgyryp çykjak? Hı? Ýoldan bir zat aýryp taşlasaň ýagşy. Ýolda bir neme bolsam, gelişmesem aýdan, ýolda tüýkürik görseňem, ýapyp geçseňem, tüýkürik, şony ýap, üstüne bir torpak taşlap geçseňem, bunam sadaka diýipdir ahyr. O 360 tüýkürik nireden tapjak? Gepiň gysgasy, gepiň gysgasy, haýsy bir adam çäş namazyny okusa, çäş namazyny okusa, 360 sadakany ýerine ýetiren bolar diýipdir. Ine. Aňsatja. Dym bolmaly bilen ýylda bir gezekmi, aýda bir gezek. Çäş namazy okup ýören adam garypçylyk ikisi bir ýerde durup bilmez diýipdir. Çäş namazy okup ýören adam bilen garypçylyk ikisi bir ýerde durup geçdik. Arazasyny tutmaly, sileý rahim garyndaşlygyny soramaly diýip, dym bolmasa telefonda sorasam bolar ha, garyndaşlaryň. Köpden bäri görmedik garyndaşyňy. O bamyň aňyr bär diýip. Sadakasyny bermeli, gusul almaly diýipdir. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden hadys bar. Kimde kim Aşurada iki gezek gusul alsa, ömür boýy gözi agyrmaz diýipdir. Gözi agyryp ýören adamlara aýtmaly. Iki gezek gusul alsa diýipdir. Nädip iki gezek gusul alar, özüňiz oýlanarsyňyz soň. Sürme çekmek, gözüňe sürme çekmek. Ýedinjisi. Sowatlyga zyýarata barmak, salamlaşmak diýipdir. Sowatly Sowatly sowatly, ha? Sowatly diýende güýçli matematika hem sowatly, güýçli fizika hem sowatly. Meselem, peredelka etip bilýän adamlar bar käbir. Maşyny gymmatrak, nemesi ýok, zapçasy ýok. Bir adamyň ýanyna barsaň, peredelkaň ussasy. Sowatly da o. Ha? Güýçli suwarşik, ýene näme, ýene näme, gepiň gysgasy, sowatlyň ýanyna baryp, bir hal-ahwal sorap, gowumyň diýip, hasta görmek, kesel görmek, ha? Ýetimiň habaryny almak, ýaňy aýtdyk, ha? Tüýi sanynçaly. Öýe giňişgenlik etmek, öýe bir zat almak, öýe bir zat almak, öýdäkige bir zat almak. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis bar. Öýüňdäkini, ýagny aýalyňy beze diýipdir. Zinatla. Beze, öýüňdäkini beze diýipdir. Öýüňdäkini, aýalyňy beze. Bir gulagynymy, elinemi bir zatlar alyp ber. Begenip ýörsün, wagty geler peýdalanarsyň diýipdir. Habar ýok, begenip ýör, eý, alyp ber diýen maňa diýip. Wagty gelse maşyn aljak bolsaň, ýetmän dursa al. Hı? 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 Öýüňdäkini beze, wagty geler peýdalanarsyň diýipdir. Bezep bilmeseň içini beze diýipdir. Içini beze. Alyp berip bilmediň. Gulagyna elini alyp berip bil, içini beze. Gowy gürrüňiňi aýt. E, zeleli goňşulara garap neme ediberme ahyr. Onda syrgasy bar, ýüzügi bardyr, gymmat zady bardyr. Ýöne eri her gün adamsy içip gelip depýä, urýa ahyr. Aý siz bilen biz ahyr ikimiz ýagşy ýaşap ýörse, aňry bär kän oňaýan zatlar soraberme, aňry bär diýip, hawa, sabyry hödürle diýipdi-da, sabyry hödürle diýipdir. Peýdalanarsyň diýipdir. Peýdasy bar saňa diýipdir. Yzyndan aýdýar. Eger-de içini zynatlap bilmeseň, oňaryp bilmediň-dä. Weý, uranyňyz gowy meni alyp ber bir diýdi. Ursaň urda alyp ber maňa diýse-de. Durmuşyňy zynatle diýipdir. Çydap ýaşa şo bilen diýipdir. Ahyretiňi Allah zynatlar diýipdir. Gowy zat aýtdy hä? Derrew boşatyp goýberme, eý bolmaýar sen başgasyny diýip hä? Ha. Suw içirmek. Aýdybereli hä? Dyrnak almak. Şu gün dyrnak almaly eken. Agzaçar bermek. Dim bolsa birine suw içirseň hem suw içirseň dim bolmasa. Bir bir baklaşka suw, bir baklaşka suw alyp berip goýberin, giçde agzyňy açarsyň diýip. Hä? Bir baklaşka suwa giçdi agzyňa. Dym bolmasa gymmatrakyndan 25 manatlykdan, hä? 5 litrlikden, hä? Min Ihlas suresini okumak, kemi 10 musulmana salam bermek, ýol görkezmek, her dürli ýoly. Dym bolmasa maslahat diýipdir. Gaharyny ýuwutmak, gaharjaň adam bolsa dym bolmasa bir gün gaharyny ýuwup dursun diýipdir. Musulmanlygyň ýolundan ezýet berýän, azar berýän zatlaryny aýyp taşlamak, ýaňy aýtdyk aha. Musulmanlaryň arasyny ýaraşdyrmak, iki ökeleşip ýören bolsa, jynaza barmak, musulmanlar güler ýüzli bolmak, bir ýyl kesem, kesellemezlik üçin suwa gül suwuny goşup diýipdir. Bismillahirrahmanirrahim bilen birge ýedi elhemi okap çüfläp başyna ýüzüne süýkemeli diýipdir. Ýani dymyňyz şuny etip goýbersek ha. Suwa gül suwuny goşup e, müşkden birazjyk damyzyp goýberip ha. Ýedi elhemi okap çüfleseň suwa şoňa ýüzüňi kelleňi süýkep goýberseň 24 dördünjisi 100 Aýatul Kürsi, 100 Yhlas Şerif okap ölenlerimize bagş etmeli. Güýjümiz ýetdikinde 100 Aýatul Kürsi, 100 Yhlas Şerif okap ölenlerimize bagş etmeli. Eger-de olarda kiçi şirke meňzeş günahlar bolsa-da, kiçi şirk, uly şirki Allah geçmeýär. Kiçi şirke meňzeş maýda şirkleri bardyr, bilmezden. A birine aýtyp goýda bilmez. Gaýrat et, sendir Hudadyr, sendendir Hudadandyr, hiç kim bitirip bilenok, özüň bir gaýrat et diýip goýberdiň birine. Diňe ikiňiz bitirýäňiz, birem Allah bitirýär, birem sen bitirýäň diýip dur-da. Diňe ikiňizden başga bitirip bilenok, bitirip biljek adam ýok ahyr. Sendendir, Hudadandyr bir gaýrat et diýdiň birine-de. Bilmän özüň, özüň düşünmäni, özüň duýmany agzyňdan çykyp gitdi, maýda şirk bolup gitdi, hä? Maýda şirkleri bolsa-da, haýsy bir adama Aşura gününde yzyndan 100 Aýatul Kürsi, 100 Yhlas Şerif bolsa, inşallah azaby ýeňillär diýipdir. Hı? 25-nji ýörite hemişe iýilmeýän arzan bir nahar bişirmeli diýipdir. Hemişe iýilmeýän arzan bir nahar. Ýatdan çykyp giden naharlar bardyr aha. Bulamyk diýemi, atala diýemi, şoňa meňzeş. Bu arzan nahar. Ýöne güýçli. Ýarmamy, ha? Ýöne güýçli arzan nahardan. Ana bak. Hawa. Indi aňyrsyny indiki sapar aýdarys, Huda bolsa, Huda bolsa. Indi meselem Adam aleyhissalama tobasyna kabul bolmaklygyna sebep boldy bugün. Adam aleyhissalam tobasyna. Birje aýtyp goýbermeli ýerini aýdaýyn. Yzyny indiki sapar aýdarys. Adam aleyhissalamyň tobasyna. Adam aleyhissalam cennetden düşen wagtynda Hindistana düşdi. Hawa enemiz nirä düşdi? Arabystana düşdi. Arabystanda barmadykla bargaý Jidde diýen şäher barmy? Jidde diýen mama diýeni şo. Hawa enemiz ýatan ýeri şo. Hawa enemiz ýatan ýeri. Barmanla bargaý şöllere hemmemizem bargaýmyz. Hawa. Indi gara. Tobasy kabul bolmaklyk üçin Arafata barmaly. Jidde bilen Arafatyň arasy e, köp bolsa bir 120 kilometr bardyr. Indi Hindistan bilen Arafatyň arasy näçe kilometr? Hindistan bilen Arafatyň arasy näçe kilometr? Hindistandan bardy. Hindistandan gelmek aňsat düşdi. Jiddeden barmak kyn düşdi. Mundan çykdy. Köp zatlar aýtjak bolupdy. Jiddeden barmak, ýagny aýal kişiye Hudaga barmak ýakyn. Jiddeden, ha, Arafat. Ha, Jebel Rahme. Ýakyn arasy, arasy. Aýallara ýakyn barmak. Ýakyn barmak. Ýöne köp wagtda bardy. Aýallara barmak ýakyn, ýöne köp wagtda bardy. Muny teýinde başga bir zat aýtjak. Çykjak bolupdymy teýinden? Arasy ýakyn, ýöne köp wagtda bardy. Allaha barmak ýakyn, ýöne köp wagtda bardy. Adam aleýhissalam Indiýadan geldi, o Hindistandan geldi. Arasy daş. Ýöne oňky ýakyn boldy. Tizräk geldi. Aňsat boldy oňa. Erkek adama aňsatrak eken Hudany tapmak. Bir emelleseň erkek adama Hudany tapmak aňsat diýip düşündirip dur. Manysyna düşündikmi ýokmy? Ahyr dawahum elhamdülillahi rabbil alamin. Indiki sapar yzyna atarys. Mesele mesaillerimizi aýdan sözlerimizde musagap dören bolsa öňinçä Pygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Dünýäde öten geçenlerimizi Allah Taala ýatan ýerlerini ýakdy, imanlaryny hemra Jennetde bile didar görüşmek hemmemize nesip etdi. Eý Hudaý beýik Perwerdigär alam perzentlerimizem akylly huşly ilimli idrakly bagtly saadetli edip şularyň bagtyna tagtyna süýenip ýaşamak nesip etsin bize. Prezidentimizem jany sag başy dik bolsun. Tutýan tutumly işleri rywaç bolsun. Garaşsyzlygymyzam mübärek bolsun. Köp garaşsyzlyklany hemmemiz bilen bile şoň ýaly metjitlerini dolduryp Agzybirçilikde, parahatçylykda alyp geçmek nesip etdi. Eý Hudaý Beýik Perwerdigär Alem hiç haçan nätsemka diýen sözi aýtdyrmasyn. Keselimize şypa, derdimize dawa. Kim müşgili bolsa, maşakgaty bolsa aňsat etsin. Kimi karzy bolsa gutultyrgaý. Ýaryny tapyp bilmän ýörenlere ogulmy, gyzmy ýaryny tapyp bergin. Eý Hudaý Beýik Perwerdigär Alem her näme köňlümizde myrat maksatymyz bolsa, özümizki öýümizdäkileriňki. Eý, gaýrat et, meň üçin hem bir dileg et diýip ýörenleriňkinem Allaň özi kabul etsin. Ahyr dawahum elhamdülillahi rabbil alamin. Hany, prezidentimize, halkymyza, Imam Isa.